Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýokşunan Nurwan. Türkmenistan Merkez Aziýa döwletleriniň başçylarynyň maslahat berji geňeşini döretmegi teklip edýär. Bu pikir 23 aprelde Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Özbegistan eden saparynyň birinji gününe orta atylly we Sewitiň döwlet dostlarlarynyň mart aýyna Astanada geçirilen duguşugynyň bir ay gowrak ýa-da gabat geldi. Şonu Astana sammitine Türkmenistanyň döwlet dostlaryny parlamentiň spiker Akça Nurberdiýewanyň ýolbaşçylygyndaky delegasiýa gatnaşdy. Kazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayewiň bolsa mejlisiň deputaty Serdar Berdimuhammedow bilen duguşanyny habar berildi. Türkmen prezidentiniň tasdiklamagyna görä Türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň iňgiler tutulýan uğru Merkez Aziýada paragatçylyk, howpsuzlygy we ösüşi üpçün etmek bilen bagly. Şeýle dol bu iki ýurdun gapma garşylyklara ýol bermezlikde özlerine düşýän jogapkarçylygy gowy düşünýändigini bellädi. Berdimuhammedowyň sözlerine görä Türkmenistan öz wagtynda Sewitiň ýurtlarynyň döwlet dostlarlary derejesinde duguşyk geçirmek teklibini öňe sürdi we şu ýylyň martynda Astanada geçirilen sammit bu ideýanyň esaslydygyny görkezdi. Regionyň döwlet başçylarynyň maslahat berji geňeşi Türkmen lideriniň teklibine görä alalaşylan gün tertibi esasynda Sewitiň ýurtlarynyň paýtagtlarynyň her birine nowat geçirilmeli. Yerli synçylar şol sanda Türkmenistanyň hökümet başlygynyň Olal Kornwasar Nazar Söýünow Sewitdäki döwletleriň başçylarynyň 1991-nji ýyldan şu wagta çenli geçen döwürde kadalyk goňşuçylyk gatnaşyklaryny ýola goýup bilmeýänliklerini aýdýar. Türkmenistanyň ilkinji prezidentini ýa-da hökümetinden Nevit Gapydowyna gödekçilik eden we Sewit liderleriniň duguşygyna gatnaşan Söýünowyň pikirçe Merkez Aziýa Sewitindäki ösüş awtoritar hökümetler we olaryň başçylarynyň medduga daдаtlygyndan we beýle kadatlyklardan gorkmagy sebäpli bökdelip gelýär. Самое главное, каждый из них хочет быть в обязательном порядке лидером. Iň esasy problemi olaryň her biri syýasy planyna dünýä derejesindäki lider bolmak isleýär. Olaryň arasynda bu urda elan edilmedik ýarış barýar diýip Nazar Söýünow Azatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Лидером мирового масштаба в политическом плане. Вот у них вот между собой идет такое соревнование. Moskvada ýaşaýan olarky ministriň inanjyna görä, Sewitiň liderleriniň her biri özüni aýratyn alynan respublikanyň ýa territoriýanyň bähwitlerinden has ýokary, dünýä derejesindäki we dünýä ýagdaýlaryna täsir ýetirýän lider hasaplaýar. Olaryň her biri şeýle bolmak isleýär. Ýöne bu meseleniň diňe bir tarapy diýip Söýünow aýtdy. Ýaşul siýasatçynyň pikirine görä, Merkez Aziýa döwletleriniň liderleriniň özara düşünşip kadalyk gatnaşyp bilmezliginiň ikinji sebäbi medduga dadatlygynyň we beýle günwatar gymmatlyklarynyň aşa gorkmak bilen bagly. Каждая отдельно локально взятая Среднеазиатская республика имеет свои отрицательные стороны в этом вопросе. По правам человека, свобода перемещения, средств массовой информации. Her bir aýratynlykdan Merkez Aziýa döwletiniň medduga dadatlygy, hereket dadatlygy, adam hukuklary meselesinde öz oňaýsyzlygy bar. Olar awtoritar döwletler we özara gatnaşyk, erkin hereket gaýtan bolsa bir derejede iteri bolar. Awtoritar rejime täsir ýetirer öýdüp gorkýar diýip Nazar Söýünow aýtdy. Emma muňa garamazdan yerli synçylarda Islam Kerimowyň ornuna gelen Şawkat Mirziýoýewiň Sewitdäki hökümetara gatnaşyklar giňeltme urun edýän tagallalary regiona nähili bolsa täsir ýetirmän bilmez diýen pikir hem bar. Azatlyk radiosu bilen anonim şertde urlaşan Aşgabatly synçynyň pikirine görä, Türkmenistan öz bitaraplyk durumunu bahanalap, Sewitde iň ýapyk döwlet bolup galmagyny besetmeli bolar. Ýogsa Aşgabat täze dörýän mümkinçiliklerden hem peýdalanyp bilmez.